Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi'llezî bi ni'metihi we izzetihi tetimmus salihat we tenzilul berakat. Elhamdülillahi'llezî hedâna lihâzâ وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه الحمد لله عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا ومولانا قرة عيوننا إمام المتقين أمير الأنبياء سلطان الأولياء سندنا محمد النبي الأمي الأمين وعلى آله وأصحابه وأنصاره وأتباعه أجمعين لا أسألكم عليه أجرا إن أجري إلا على رب العالمين اللهم وفقني لبيان ما يحتاج الحاضرون إليه وما يصلح أحوالهم إلهي أنت مقصودنا ورضاك مطلوبنا فأعطنا كلنا محبتك ومعرفتك Beýik Allah tebaraka we taala hemmäňiziň taat-ybadatlaryňyzy, salyh amallaryňyzy, Hudaý üçin oturyşyklaryňyz we mähebbetleňiz we gadamlaryňyz lutfu-keremi bile kabul edip-de, hemmäňize il-gün içeriňiz, dost-ýaryňyz, kowmy-hyşyňyz, Ene-ataňyz, ogul-gyzyňyz dünýe we ahyr saadet, gönenmek, ýüzi aklyk bersin inşaallah. Hudaý Taala ýurdumyzy parahat edip, Watanymyzy emniýet, agzybirlik, iman abraýdan aýyrmasyn inşaallah. Hudaý Taala Resulullah janyň we dostlarynyň mähebbetinden aýyrmasyn. Tomusyň gijelerinde, orak günlerinde, gysga gijelerde, gyzgyn howalarda-da wagt edip gelmek elbetde imanyň alamatydyr. Hudaý izzetiňizi artdyrsyn inşallah. Geçen hepdede päk Allaň köklemegi bile Ohod urşuny mukaddemesi Mekgeýi Mükerremäň kafyrlary Medineýi Münewweräň gaýra taraplarynda Ohod dagyň ýanyna düşdüle. We Pygambarymyz sahabalaryna geňeşdi, meşweret etdi. Eý, sahabalarym! Meň öz nazaryma Medinede galsak gowy diýdi. Siziň maslahatyňyz näme diý. Oňam sahabalar ýerli-ýerden çykaýlyň-ha çykaýlyň diýip maslahat berdiler. Ýa Resulallah, Medinede galsak, kafyrlar, belki taryh, belki bitin arap bize gorkak, gorkup çykmadyla diýägamasynlar diýip-de, çykaýly ýa Resulallah diýip sahabalaň köpüsi, hatda Esed bolan Hamza razyýallahu anh da-da çykaýlyň diýipdir. We beter-de, sahabalar gorkak diýdirmejek bolup, we biz-de bir ýyl mundan ozal geçen Bedir jeňinde şirket edip bilmedik sahabalar, biz-de çykjak diýip, ýerli-ýerden çykaýlyň diýip maslahat beripdirler. We Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalarynyň köpüsiniň nazaryny eşitdi, gördi ki, sahabalar Medine-i Münewwereden çykyp, Ohud dagyň ýanyna jeň meýdanyna çykmaga höwes. Jymga gün ertir bilen tä jymga namazyň wagtyna çeli şijirek gürrüňler, maslahatlaryny almak bolupdyr. Oham jymga namazyň wagty bolanda. Resulullah sallallahu aleýhi we sellem sahabalary bilen juma namaz okypdyr Medine-i Münewwere öz mesjidinde. We sahabalar hemmesi üýşüp gözleşip dur Resulullah näme hökm eder indi diýip. Fewaazahum we emerahum bil jeddi wel ijtihadi. O hem juma namazyň hutbasynda sahabalaryna wagzy-nesihat edip, sahabalaryna zähmet çekmeli, daýaw durmaly, biliň guşamaly diýip gürrüň beripdir. We ahbarahum enne lehumun nasra ma sabaru we emerahum bit-tehayyu lil-aduwwi liş-şuhus ila aduwwihim. Eý sahabalarym, teýýarlanyň, daşaryk çykaýlyň diýipdir. Ýagny pygambarymyzyň özi galjakdan indi. Gördi, sahabalary çykmaga höwes, elam etdi, Eý sahabalarym çykaýlyň onda diýdi. Indi hökmüni kesdi Resulullah jan. Çykmaly diýipdir, teýýarlyk görüň diýipdir. Oňam sahabalar hoş bolupdyrlar. Begenipdirler. Medine-i Münewweräň daşyna çykyp, Hudaý üçin yslam tarakgy bolsun diýip, dine arka bolaýly diýip, yslam we muslim gorkak diýdirmäýli çykaýlyň diýip hoş bolupdyrlar. Oňam hemmesi teýýarlanypdyr. Ikindi namazyň wagty girende, owwal wagtyndan gijä goýmany Pygambarymyz şo gün ikindini basym okypdyr. Ikindini okyýakana fedehala Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem beýtehu we ma'ahu sahibah Ebu Bekrin-es-Siddik we Ömerul-Faruk razyýallahu anhuma. Jumga namazda Pygambarymyz elam etdi, çykaýlyň diýip, ikindini okyp bolup, Pygambarymyz özüniň mübärek otagyna, öýüne giripdir. We hezreti Aba Bekrin Siddik we Ömerül Faruk razyýallahu anhuma bular-da ýanyndan giripdirler. Aham feammamahu we albasahu. Aham, Hezreti Syddyk bilen Hezreti Faruk Resulullah janyň mübärek sellesini oraşyp, mübarek eginbaşlaryny geýdiripdirler. Aham Pygamberimiz sallallahu aleýhi we sellem zerhi donuny geýipdir. Jeň meýdanyna çykmadan çürim, mübarek biline gylyjyny sallap, gylyjyny dakynyp, teýýar bolup daşaryk çykypdyr. Daşaryk çykmaka, otagyndaka sahabalar tamam minberiniň ýanynda saf tutup durupdyrlar, sep tutup durupdyrlar. Mübarek otagy bilen minberiniň arasynda sep tutup sahabalar hümmer teýýar bolup, hemmesi ýarag şaýlar amada, jeň meýdanyna çykybermeli teýýar bolup duranmyşlar. Oňam Pygamberimiz otagynda hemme zady geýiwli, Eba Bekrin Siddik bilen Ömer Faruk mübärek sellesine çeli oraşyp geýdiripdirler. Oňam Pygamberimiz otagdan çykmaka Sa'd ibn Muaz razyýallahu anh sahabalaryň aralarynda keplemäge durupdyr. Gowy gulak asyň. Eý Resulullahyň sahabalary diýipdir. Kultum li Rasulillahi sallallahu aleýhi we sellem ma kultum. Westakrahtum alal huruji. Wal amru yanzilu aleýhi minas sema. Faruddul amra ileýhi. Fema amarakum fef'aluhu. Eý sahabalar diýipdir. Pygamberimiz galmaga höwes etýärdi. Biz gyzyp barşymyza, gyzyp barşymyza çykaýlyň-ha çykaýlyň diýdik. Pygamberimiziň hökmüni tutmadyk-ha biz diýipdir. Pygamberimize höküm asmandan gelýär. Bizdir çykaýlyň-ha çykaýlyň özümize gorkak diýdirmäýliň diýip, pygamberimiziň hökmüni goýardyk-ha biz diýipdir. Biz şu mahal pygambarymyz otagdan çykmaka, bir adam ibereýli, Aý, ýa Resulallah, biz beren nazarymyzy, beren maslahatymyzy pes alýas, yzyna alýas. Özüň näme etseň biz saňa bolýa diýjek diýip, aýdaýlyň diýipdir. Hezreti Sa'd ibn Muaz razyýallahu anh. A kim çemli bi kefi aýtmaga? Kim aýtmaly Resulullaha? Oňam üýşüp aýdypdyrlar, Hezreti Hamza, sen aýt diýipdirler. Resulullahyň agasy-da. Eý Hamza, sen aýt, biz sahabalar hemmämiz narahat. Beren maslahatymyza özüň näme kesseň kes, Medinede galmaly bolsa galaýlyň, gitmeli bolsa gideýliň. Biziň maslahatymyz ýok aslan diýip aýt diýipdirler. Oňa çeli, Iz haraja Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem kad lebise le'metehu we takallada seýfe fenedimu ala jemi'an ala ma sana'u. Ala ma sana'u. Ala ma sana'u. Şeýdip gürrüň edip dukala, Hezreti Hamzany ibermeli bolup dukala, Pygambarymyz mübarek zerehi donuny geýip, mübarek sellesini geýip, bilinden gylyjyny sallap, Gylyjyny dakynyp daşaryk çykypdyr. Bular hemmesi narahat bolupdyrlar. Ki Resulullah jany wadar eden ýanak bir gyssap egin-başyny geýdirip ýörüň diýeýliň diýen ýaly bolupdyr. O hem Hezreti Hamza Esedullah razyýallahu anh öwräp süýşüp keplemäge durupdyr. Ýa Resulallah! Ýa Nebiýallah! Innel kawme telawemu fekalu emruna li emrike teba! Ýa Resulallah! Biz hemmämiz narahat beren nazarymyza. Biri-birimizi käýişip dus. Biri-birimize melamet etişip dus. Ah biz näme Resulullah özümiz hökmetdik. Sen näme hökm etseň, aý galmak maslahat bolsa galaýly ýa Resulalla! Biz beter ilerladyk daşaryk çykmana höwes edip, saňa dady höküm kesen ýaly boladyk biz diýipdir, Hezreti Hamza. Pygambarymyz-da zerehi don geýigli, mübarek gylyjy sallagly, mübarek gylyjy gapdalynamyşdyk, Resulalla jan saýramana durupdyr, aýdypdyr. Mâ ýenbagî li-nebiyyin izâ lebise le'metehu en yeda'ahâ hattâ yuqâtil. Kezâ fis-sîreh li-ibni Hişâm. Oňam Resulullah aýdypdyr. Pygamber adama gelişmez diýipdir. Pygamber adama ýaraşygly däldir. Jeň meýdanynyň eginbaşyny geýip, indi gorkak ýanak bolup ýene jeň eginbaşyny çykarsyn diýipdir. Ugraýlyň tä Alla näme hökm etýär göreýliň diýipdir. Çykyň daşaryk diýipdir. Mä ýenbagî li nebiyyin iza lebise le'metehu en yeda'aha hatta yuqatil. Bir pygamber adam bolup, jeň eginbaşyny geýip, indi aý ýo bolýar onda diýip ýene çykaryp goýsun, gelişmez bir zat diýipdir. Maňa-da gelişenak we tamam pygamberlere-de gelişenak diýipdir Resulullah jan. Indi çykmalydan daşaryk diýipdir. Eý Resulullah, gürrüňi ha. Eý mu'min musulmanlar! Muhammed Habibullahyň gürrüňi haşy sallallahu aleýhi we sellem. Habibu Rabbil Aleminiň gürrüňi. Gaýratyny gözle. Himmetini gözle. Bilin kuşaýşyny gözle. Gürrüň bir mukdar pul sadaka bermek däl ha. Gürrüň bir mukdar wagtyny geçirmek däl ha. Bu gaýrat janyňy orta aklamaly ha. Bu gaýrat ýaňja Hafsa bilen izdiwaç etdi. Oň öw ýanyna Hezreti Aýşe bilen izdiwaç etdi. Bu gaýrat jan ölümiň üstünde oýnap duran zat-ha. Sahabalara çykmaly bolupdy. Ýaňja Hezreti Ali Murtaza bilen Hezreti Fatyma izdiwaç etdi-ha. Hezreti Ali dagda çykyp gitmeli-ha. Şaýat ölsün kör ekeni. Şaýat şehit bolsun-ha. Eý, elbetde ulakan gaýrat dälmi Aýşe? Elbetde himmet dälmi Aýşe? Beter himmet ýokarda dälmi? Eý jawan dost, eý mu'min musulman. Gaýratymyz ýerede. Aýa gaýratymyz fakat iýmek, içmek, ýatmaga baglymy? Ýa dinimizden çürimde bir az gaýratymyz barmy? Şu zamanda dagy tamam zemineler amada. Azajyk birje jowan oglan gaýrat etse, nagadar dini öw alyp gitip bilýär. Birje adam nagadar öw alyp gitip bilýär dini, azajyk gaýraty bilen. Gije ukusyny bölüp ýörmeli däl, oglan uşagyndan galyp ýörmeli däl, çaý suwundan galyp ýörmeli däl, subhanasyndan, naharyndan, şamyndan galyp ýörmeli däl, bazaryndan galyp ýörmeli däl, dogan-garyndaşyna gatnaşmadan galyp ýörmeli däl. Bir azajyk ýüregine gaýratyny alanda dagda dinini öe alyp gitýär. Aý, şujal gaýratda biz etmeli dälmi-aý? Eý, biziň ulgumyz dälmi Resulullah? Eý, biz şoň yzyna düşmeli dälmi? Biz Allahümme salli ala Muhammed diýýäs ahyryn. Biz eşhedü enne Muhammed Resulullah diýýäs ki, Ine Resulullah sallallahu aleyhi we sellem Çykaýlyň diýipdir. Gelişmez diýipdir. Pygamber adam jeň meýdanynyň egin-başyny geýmeli, ýene goýup gitmeli, çykarmaly, galmaly. Bolmaz diýipdir, çykaýlyň diýipdir. Ikindi okuldy, jumga güni. Çykmaly bolanda bir gürrüň bolupdyr. Hezreti Amr ibn el-Jemuh el-A'raj razyýallahu anh Kana yaqulu radiyallahu anh ba'de Bedrin entum mena'tumuni minel cenneh Wallah in bakitu le edhulennel cenneh Hazreti Amr ibn el-Jemuh radiyallahu anh eneden doga iki aýagy biter gyşyk ýörüýende paýtyklap, patanaklap ýörüýän sahabalaryň birimiş. Dört ogly barmyş, şir ýaly. Dördüsi-de jowan musulmanmyş. Dördüsi-de Bedir jeňinde şirket edenmiş. Dördüsi-de hemişe Resulullahyň ýanyndamyş jeň meýdanynda. Bedir jeňinde, Begdir jeňinden öwünçä oglanlarynyň eli bilen musulman bolupdyr. Ýagny, Hezreti Amr ibnül Jemuh bi iki aýagda gyşyk paýtyklap ýörüýän sahabaň dördi ogly äwwel musulman bolupdyr, atadan dädeden öwünçä. Oham bile dädeleriniň musulman bolmagyna sebep bolupdyrlar. Beherhal, Bedir jeňinde oglanlary etmäni dädelerini goýup gidipdirler. Däde sen ýaraňak diýip. Sen ýortup bileňak, gaçyp biljek däl, dokulyp biljek däl diýip. Oham Bedir jeňinde birniçe sahabalar şehit bolup, jennete baranlaryny eşidenden soň, zol oglanlaryna wagt-wagt aýtýanmyşdyk, Heý oglanlarym, siz meni jennetden alyp galdyňyz diýip, men çykjakdym diýenmişdik. Wallahi le in bakitu le edhulennel jenneh. Indi bir öwde jeň bolsa men çykaryn-da jennete-de girerin-de diýenmiş. Oham Ohod jeňi bolanda, Fe-erade en ýahruja ila Uhud femena'ahu benuhu. Uhud urşunda-da, Uhud çykmaly gününde-de oglanlary ýene muň öwüne geçipdirler. Däde sen gal diýipdirler. Oham aýdypdyrlar oglanlary, Ente rajulun a'raj we la haraja aleyke we kad zehebe benuke ma'an nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi we sellem. Eý jan ogul, jan däde, seň dört ogluň çykyp dur. Seň uzruň bar. Seň boýnuňa lazym däl, galsana diýipdirler. Hezreti Amr ibn Jemuh näme diýipdir? Eý musulman! Eý mu'min! Bah! Ýezhebune ilel jenneh we ene ejlis. Eýni aýdan kebşi. Bah! Ýezhebune ilel jenneh we ene ejlis. Bä diýipdir oglanlaryna. Sahabalar jennete gaşyn çykyp gitmeli, men öýde oturmaly diýipdir. Bolamaz bu zat diýipdir. Bah! Ýezhebune ilel jenneh we ene ejlis. Tamam sahabalar çykyp gitmeli jennete gaşyn. Men öýde aýagym paýtagym bar diýip galmaly diýipdir. Bolmaz diýipdir. Galat imraatuhu. Amr ibn al-Jamuhyň zenanasy näme diýýär? Turakana jeň zatlaryny alakana gafa gaşyn ogrady we doga etdi. Allahumma la tarudduni ila ahli khizyan. Hudaýa jeň meýdana gaşyn şu uzrym menen çykyp barýan, zada ýaramany, Resulullah-da maňa öwrül yzyňy diýip, hyt bolup öýüme dagy öwrülmäýin, eý bar Hudaýa diýip doga edip çykdy diýipdir. Allahumma la tarudduni ila ahli hizyan. Hudaýa, Hyt bolup öýüme öwrülamaýyn diýip, şu dogany etdi. Başarsamdan öwrülerin, gelerin inşallah, daýaw duraryn inşallah, ölmejek bolaryn inşallah. Bu gürrüňler ýok. Hudaýa, hyt bolup öýüme gelamaýyn diýip, doga edip ugrady diýýär. Heý, oglanlar-da gapdalyndan asylyşyp barýarmyş. Eý, däde, sen galsana. Eý, däde, seň işiň ýok-da. Eý, däde, özümiz bar-da. Şeýdip gürrüň edip barşylaryna Resulullah janyň ýanyna gelipdirler. Oňam ol sahaby keplemäge durupdyr. Ýa Resulallah, inne beniýe ýuridune en ýahbesuni anil huruji ma'aka. Wallah, inni le arju en ata'a bi arjati hadih el jenneh. Ýa Resulallah, men seň menen jeň meýdana gaşyn çykasym gelýär. Dördi oglum dördüsi-de meni çykarmajak bolýarlar. Allah bilen ant bolsun, şu iki aýagymyň paýtyklygy bilen patanaklap jennete girmäni höwes etýän, şehit bolasym gelýär diýipdir. Resulullah jan näme hökmetse gowy. Dür seçer Resulullah. Fekale sallallahu aleýhi we sellem, Ema ente fekad azarakallahu teala fela jihade aleýke. We kale li benihi, La aleýkum en temna'uhu, leallallaha teala ýerzukuhu eş-şehade. Resulullah jan hökm edipdir. Hezreti Amr ibn Jemuha, Saňa uzruň bar. Jihad etmek boýnuňa lazym däl. Jeň meýdanyna zarur muga gitmeseň-de, kyýamatda ýakaň tutulmaýar diýipdir. Muň hökmä beýlek boldy. Oglanlaryna-da aýdypdyr, Siz-de dädeňiziň öwüne geçmäň diýipdir. Goý höwes etse gidasyn diýipdir. Belki şehit bolup gön jennete girsin diýipdir. Boýnuňa lazym däl. Oglanlaryna-da aýdypdyr, siz-de öwüne geçmäň diýipdir. Hezreti Omar razyýallahu anh aýdýar, Jeň meýdanynda meň uly gaýgym Amr ibn Jemuhdy diýýär. Lem ýekun li hemmun gaýruhu. Ulakan gaýgym şo boldy maňa diýýär. Şu näme ýagdaý bilen öwe süýşer, näme ýagdaý bilen gaçmaly bolsa, näme ýagdaý bilen öwe gitmeli bolsa diýip. Oňam Resulullah jan şeý diýende, ýaňky Amr ibn Jemuh hoş bolup, kybla bakyp doga edipdir. Allahumma la terudduni ila ehli haiban. Öýünden çykyp barýarka eden dogasyny indi kybla bakyp, Resulullah jandan ejazany alansoň doga edipdir. Hudaýa, Hudawanda! Men şu gidişime jennete gireýin, hyp bolup öýüme öwrülip gelmäýin diýipdir. Afeti inder heva u şehbet est, wer ne inca şerbet ender şerbet est. Afeti inder heva u şehbet est, wer ne inca şerbet ender şerbet est. Beýik Allaň dergasynyň äfeti, adam günäh ýerden güljek bolup, haram ýerden iýjek bolup, haram ýerden içjek bolup, haram ýerden ýatjak bolup Hudaýyň gapysyna gelip bilenak diýipdir. Ýogsa, Hudaýyň gapysyna gelse, şerbet üstüne şerbeti içip, ganyp-ganyp doýman galjakdy, heýf boş galdy diýipdir. Afeti inder heva-u şehwet est, Wer ne inja şerbetender şerbet est. Şerbetender şerbetiň içinde kibla. Eý mümin musulman doganlar! Eý jawan dostlar! Kän üstünde durmaýyn. Ýöne bir 3-4 dagyga bir ders alaýlyň. Öwwelene şu biziň zamanymyz pikirleň, meşgulyýatlaň köpelip-de, bütin ynsanlaň kalbyndan arameş aýrylan zamany. Är-heleý, ene-ata, ogul-gyz, dost-ýar aradan mähebbet aýrylan zamany. Her kim birini gowy görýär, ýalandan gowy görýär, bir garaz bilen gowy görýär. Hudaý üçin gowy görmek ýok, galypdyr, tamam bolupdyr. Iň gowy görýän diýip aglap dur, bir garazyndan çürim, malyndan çürim, gelşiginden çürim, makamyndan çürim, ýa her zadyndan çürim bolsun. Biziň zamanymyz Mähebbet diýen zat wujutdan aýrylan zamany. Mal üçin, dünýe üçin, pul üçin, öý üçin, bir garş ýer üçin gan dökülmege razy bolunýan zamany. Bereketler öýden aýrylan zamany. Hudaý üçinlik öýüň içinden aýrylan zamany. Gijeler Hudaý üçin halys aglap doga edilmekden aýrylan zamany. Öýleň içinden ma'newiýet, halys Allah menden razy bolsun diýip ybadat aýrylan zamany. Aýa şu zamanyň içinde şu mert bolup geçen ewliýalar, şu mert bolup geçen hudaýy adamlaryň ýaşaýşyndan başga zat biziň kalplamyza, biziň ruhlamyza gudraty imanymyzy artdyryp, biziň kalplamyza mähebbet, biziň kalplamyza bereket, biziň kalplamyza rahatlyk başga zat berip bilermaý? Çyndan şu zamanda lazym dälmaý şulaň gürrüňleri? Çyndan heýf dälmaý şu zamanda, şu darganak zamanda, tamam ynsanlar iztirapda we istresde ýaşaýan zamanynda ynsanyň ruhuny açýan merd adamlaň gürrüňini eşitmän geçen adamlar çyndan heýf dälmaý şolara? Çyndan lazym dälmaý şulaň gürrüňleri? Şulaň gürrüňleri galypdyr. Şulaň gürrüňleri dälmi ynsana keýpçilik berip, adam eşidende dagda zindigisinden lezzet alýar? Bular ýerde ýaşamaýarmyşdyk. Bular bulutlaryň arasynda ýaşaýarmyşdyklar. Bir iki-üç zat aýdaýyn. Bular ýagşy bilipdirler, düşünipdirler. Hudaý Tagalaň ryzaýatyny tapmak dünýe ahyr saadetdigini. Bular ýere ýabyşmandyrlar. Bular ebirleň arasynda, bulutlaryň arasynda ýaşaýarmyşdyklar. Haram iş etmeýärmişdikler. Heý asmana uçup gidesi gelýärmişdikler. Heý şehit boljak diýýän nämeden çürim? Eý jawan dost, düşün şu gürrüňe. Heý şehit boljak diýýän nämeden çürim? Şon insan be har hal bir günä ruhy gitmeli. Muňa gürrüň ýok. Goý jihad edip dukam. Goý Hudaýyň dinini öe alyp barýakam. Goý janymy orta oklap dukam. Goý kafiri ýoluň ugrundan aýyryp dukam janym çyksyn diýenmişdikler-dä. Bir her hala çykmaly şu bir gün. Goý çykanda-da ahyr Hudaýyň hoş ýeri o-da jihadyň içinde çyksyn diýenmişdikler. Ger gadama tast ço mardan boro, ger emelet nist ço sa'di benal. Şolaňky ýaly aýagymyz barmaý ýörimäge? Şolaňky ýaly gudratymyz barmaý amal etmäge? Ger gadama tast ço mardan boro, eý jawan! Aýagyň bar bolsa git şolaňky ýaly öwes iş. Ýokmy? Ýene bir ýol aýdaýyn. Wer emelet nist, çö Sa'di benal. Olaňky ýaly başarmaýaňmy? Elbetde başarmaýas. Agallam doga etdi gal. Dile Alladan. Agallam doga bir galsyn ahym. Wer emelet nist, çö Sa'di benal. Agla doga et. Hudaýa men imanyň içinde janym çyksyn, hatda gal şuny doga edeýliň. Resulullah doga edýänmişdik. Allahümme tewaffeni muslimen we elhikni bis salihin. Hudaýa men dünýeden musulman bolup geçewereýin diýenmişdik. Eý Muhammedur Resulullah şuny doga edýänmişdik. Hudaýa, men musulman bolup dünýeden geçeýin diýenmişdik. Haçan doga edýärmişdik? Hem ertirlerde, hem agşamlarda. Hem ertirlerde, hem agşamlarda. Hudaýa, men musulman bolup geçeýin. Ýagny imanyň içinde janym bereýin. Eý ene-ata, eý dost-ýar, eý dogan-jogan, eý türkmen dogan, doga et. Hudaýa, men imanymda bir janym gitsin diý. Olaňky ýaly mert bolup bilemizak. Hudaýa, namaz okyp dukam janym çyksyn. Hudaýa meň bir wagtda janym çykjak arassa wagtym bolsun. Arassa ýerde bolsun. Dähretli wagtym bolsun. Imanymyň içinde bolsun. Namazdan soňra bolsun. Azanyň wagtynda bolsun. Gowy wagtlarda bolsun. Gowy ýerde bolsun. Aglym doga edeýliň. E, Bibindiler dogry özlerini orta oklaýarmyşdyklar. Wallahi inni le arju en ata'a bi arjati hadihi el jenne. Muň aýdyp duran kefini gözle. Men çalasym geçip barýan ha. Ýa Resulallah, patanaklap jennete giresim gelýär diýipdir. Resulullah jan aýdypdyr, patanaklap girseň girersiň diýipdir. Emma jennete baraňda aýagyň salym boljak diýipdir. Paýtyklap böküp giresim gelýär jennete diýipdir. Adamyň gözüne kök kesip goýýar bulan kepleri. Resulullah jan aýdypdyr. Patanaklaba girersiň diýipdir. Emma gireňde aýagyňy salym etjek Hudaý Taala diýipdir. Ýöne barýasça üstülerinden. Ýogsa gije gündizläp zindigimiz hep bir fakat şu Amr ibn Cemuhul A'raj radiyallahu anh fakat şuň gürrüňini edip oturybermeli. Imanymyzy ýalpylladyp oturmaly fakat şu bendäň gürrüňi bilen. Ger gademet hast ço mardan boro, wer emelet nist. Ço Sa'di benal. Başarmaýas dälmi şulaňky ýaly? Doga et. Dile Alladan. Hudaýdan diläp dukaň Hudaý hiç wagt berjek däl diýmer. Erhamur Rahiminiň dergasydyr. Biçäre mahlugyň gapysy däldir ol dergah. Emma geleýliň şirin Resulullah janyň ýaşaýşynyň yzyna. Ve ba'de salatil asri. Taharrakal jeýşu muteallifen min elfi mukatil. Ve haraja Sa'dan, Sa'd ibn Ubade ve Sa'd ibn Muaz ya'duwani amamen nebiyyil Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem. Ikindini okulyp bolup, Hezreti Amr ibn Jemuh-da gitmeli bolup, Resulullah jan goşuny bilen ugrapdyr Yrak, Medine-i Münewweräň gaýra tarapyna, Ohud dagyna gaşyn. Näçe? Sahabalardan 1000, müň, nefer jihad etjek sahaba. Kafirler-de 3000 nefer. Leşgeri, ertişi müň neferden teşkil bolupdyr. Resulullah jan ugrapdyr. Pygamberimiziň öwünden iki jewan sahaba Sa'd ibn Ubade we Sa'd ibn Muaz bi ikisi Resulullah janyň öwünden ýortup gidipdirler. Emniýet etmeden çürim, habardar bolmadan çürim, öwünden ikisi ýortup gitýänmişdi. Welemma jawazel jeýş seniýetel wida'i ra'a katibeten hasaneten munferideten. Mahul aňyrrak gidiberenlerinde Pygambarymyz görüpdir, görse bir sep tutup duran owadan leşger bar. Pygambarymyz aýdypdyr, bular kim diýipdir. Sahabalar aýdypdyrlar, bular Medine-i Münewweräň falan taýfasynyň ýahudileri. Eger maslahat bilseňiz, siziň goşunyňyza goşulyp-da, Mekgäň kafirleri bilen jeň etjek diýýärler. Pygamberimiz aýdypdyr, Hel eslemu, musulman boldularmy diýipdir. Sahabalar aýdypdyr, ýok diýipdir. Fe aba, gerek däl diýipdir, yzlaryna gitsinler diýipdir. Olaryň kömegi gerek däl maňa diýipdir. Olardan-da galyp, ýene aňyrrak gitipdirler. Ýahudiler galdy. Resulullah sahabalary bilen ýene aňyrrak Uhud dagyna gaşyn barýarlar. Oham bir ýaňa baryp, bir düşelgä baryp düşüp, Ista'rada Rasulullah sallallahu aleýhi we sellem jeýşehu. Wagtym azalyp barýar, eý ene-atala, eý jawan dost, eý nowjawan, ikimiziň gürrüňi. Pygambarymyz bir ýaňa barypdyr, gün ýaşmana-da wagt bar, ýeke-ýeke men leşgerimi gözden geçirjek diýipdir. Görse, on üç, on dört nefer jowanja jowan, nowjawan, on üç, on iki, on dört ýaşynda oglanjyklar barmyş. Fera'a fihim gilmanan fi sinni er-rabi'ati aşar ew dune zalik. Minhum Abdullah ibn Umar, Ebu Sa'id el-Hudri, Semret ibn el-Jundub, Rafi' ibn Hadij, Zeýd ibn Sabit radiyallahu anhum. Hezreti Omaryň Abdullah diýen ogly on üç, on dört ýaşynda. Zeýd ibn Sabit on üç, on dört ýaşynda. Rafi ibn Hadij on dört ýaşynda. Semret ibn Jundub on dört ýaşynda. Abu Said al-Hudri ondan kiçeňräk. Resulullah jan hemmesini yzyna öwüripdir, galyň diýipdir. Gidiň Medinä gaşyn diýipdir. Feraddahum li sigari a'marihim faqila ya Rasulallah inna rafi'an ramin Ya Rasulallah Ol Rafi' ba 14 ýaşynda. Ady näme? Rafi'. Heý bir ok atmany ökde diýipdir. Ony äkitsek gowy boljak diýipdir. Sahabalaryň biri şeý diýipdir. Tir atmany ökdemişdik. Aham pygamberimiz bolýa öwrül diýipdir. Gel aga sen diýipdir Rafi'a. Ýakulu Rafi' we ja'altu atatawal. Atmany ökde diýenlerinde aýagym galdyryp gursagym ýokarrak edip özüm ulukarrak kökezjek bolardym. Resulullah maňa ýör diýdirjek bolup özüme. Özüm uzynrak edip kökezdim süýnderip Resulullah bolýa diýdi diýipdir. Ok atmany ökde bolsaň gideýin diýdi. Fezehebe Semra ila zewjeti ummihi ýebki we kale ýa ebeti ejaze Rasulullahi sallallahu aleýhi we sellem rafi'an we raddeni we ene esrauhu Semra diýen 14 ýaşynda jawan oglan. Enesi bir sahabalaň birine jübtlenipdir. Dädesi merhummyş. Dädesi hesapda. Dädesiniň ýanyna baryp aýdypdyr, Eý däde diýipdir. Resulullah aglapdyr. Fezehebe Semra ila zewji ummihi ýebki. Gözünden ýaş akdyryp dädesiniň ýanyna barypdyr. Eý däde diýipdir. Resulullah Rafi'a ejaza berdi. Maňa yzyňa gaýt diýip aýtýar diýipdir. Men şoň görüşsem ýykýan-da şony diýipdir. Men-de gidaýyn-da diýip, dädesiniň ýanynda gözünden ýaş akdyryp aglamana durupdyr. Eý 20 ýaşyndaky jawan musulman! 14 ýaşyndaky oglan-ha. 14 ýaşyndaky oglan-ha. Hep gaýratdyr ölüpdir-ha. Ohambi dädesi enesi bilen izdiwaç eden Resulullahyň ýanyna barypdyr. Ýa Resulallah, radatta ibni, meň oglumy yzyňa öwrül diýip aýtdyň diýipdir. We ejazta Rafi'an we ibni ýasrauhu. Ol Rafiga ejaza berdiň, ok atmany ökde diýip. Meň oglum göreşse şony ýykýar diýipdir. Feltefeten Nebiýu sallallahu aleýhi we sellem ila Rafi' we Semra, fekale sallallahu aleýhi we sellem, tesara'a. Aham Resulullah jan mübärek nurany ýüzüni ýalpylla diýip, on dördi ýaşynda Semre bilen Rafigiň ýüzüni gözläpdir. Göreşiň göreýin diýipdir. Haý ikisiniň bilini tutduryp Resulullah jan göreşdiripdir. We ýaňky aglap duran göreşde ýykýan diýen, ol ok atmany ökdähinde ýykypdyr. Fe ejazehu sallallahu aleýhi we sellem bolýa ýör sen-de gidaga diýipdir. Eý bulaň imanlary ýerde gezipä. Eý şular çyndan ýerde ýaşaýanmyşdykmy ýa bulutda ýaşaýar diýjekmi? Bular asmanlarda ýaşaýanmyşdyk. Bular aýaklary ýere kakanak ki. Eý bular näjire terbiýet beripdirler ogul gyzyna. Eý ene-atalar. Eý jawan dostlar. Ýagny şulaň ene-dädeleri ogul-gyzyna terbiýet beripdirler ki, eger Allaň diýenini etseň, eger Resulullaň mähebbetini tapsaň, gowy gulak asyň. Dünýäňde-de nur, ahyratyňda-da nur. We Allaň gözünden gaçsaň, rahmatyndan gaçsaň, Resulullaň gözünden gaçsaň, ýagny haram iş bilen adam gününi güýmäp geçirse, dünýede garaňkylyk we ahyretde garaňkylyk. Bula ogul-gyzyna özleri düşünenden soňram ogul-gyzyna düşündiripdirle, fursat diýerleri, wagt diýerleri, lep kök gelip duka hemişe tapylýan däldir diýip. Ýene bir sagatdan ştak gelsek şu oturyşyk barmy? Hä men şerket etjek diýip gijä galyp gelsek şu oturyşyk barmaý? Ýok. Fursat fakat baka gadyryn bilip bolýa. Ogul gyzyna düşündiripdirler. Taryhda, jahany islamda näçe däne jeňgi Uhud bar? Birje däne. Her kime nesip etdi, nesip etdi. Şony düşündiripdirler ogul-gyzyna. Fursat diýenleri elden gidenden soňra öwrülip gelmeýär. Tamam bolýar. Heý jeňgi Uhud bolup otymy? Ýa taryhda birje däne jeňgi Uhud barmy? Birje däne jeňgi Uhud bar. Elden gitdi tamam boldy. Ýaz çykdy-da şu mahal. Orak wagty boldy-da şu mahal. Tamam boldy. Ekeran wagt geçdi, bu mahal orak wagty. Hä, men ekjek diýseň, netije alarsyňmy? Ekmedik adam orak alarmy şu mahal? Almaz. Fursat geçdi elden. Wagt geçdi. Tamam boldy. Aýa öküneniň menen ertir ýaz gelermi? Ýene bir aýdan ýaz gelermi? Ýaz tomsuň gyzgyn wagty geler. Ogul-gyzyna düşündiripdirler, Fursat elden gidende öwrülip gelmeýär, tamam bolýar. Ogul-gyzyna düşündiripdirler, Dökülip duran dänäk aldanma diýip. Her dänä barama, dänäň eteginde duzak bolamasyn diýip. Her koja dane bedidi el-hezer, Ta nebendet dam ber tobalu per. Ogul-gyzyna düşündiripdirler, Ehe, pytak däne dökülipdi, ajap mundan iýeýliň diýip, her ýerde bir zat gülki görseň barama, eteginde dam bolup, duzak bolup, seni giriftar edamasyn diýip, ogul-gyzyna düşündiripdirler. Giriftar, bir giriftar ýeke siňek möýüň kelebine, ankebutyň öýüne bulaşan ýaly, heý çykjak bolýar, bulanýar, heý çykjak bolýar, bulanýar. Il-günümiz şo jüre dälmi? Jowan doganjyklarymyz giriftar dälmi? Jowan aýal-ogullarymyz giriftar dälmi? Heý çykjak bolýa şondan, öňküden beter bulanýa. Heý çykjak bolýa şondan, öňküden beter bulanýa. Giriftar bolup, hyt bolup, ganaty diýip, per diýip, bükülli şoňa bulaşyp, asmana gaşyn çykyp bilmän dünýeden geçip gitmeýärmi? Uçup bilmän dünýeden geçip gitmeýärmi? Bular ogul-gyzyna düşündiripdirler, Ganatyňa habardar bol. Dänewür akana, dänäň başyna baryp gonup oturma, eteginde duzak bolamasyn diýipdirler. Muwaffak-da bolupdyrlar, ogul-gyzynyň aýdyp duran keplerini gözle. Ýüz öwürdi mundan birniçe mertler, birniçeleri bal diýip batdy belaýa. Magtymguly şan diýmeýärmi? Ogul-gyzyna düşündiripdirler şony. Dünýäň haramyna balmyka diýip batamy laýdyr diýip düşündiripdirler. Birniçe mertler ýüz öwürdi mundan, Ýüz öwürdi mundan birniçe mertler, Birniçeler bal diýip batdy belaýa. Haram laýa, haram gülkä, haram iýmege, haram içmege, haram ýatmaga, haram öýe girdi balmyka diýip, emma laýa batdy diýipdir. Girama şoňa diýip düşündiripdirler. Muwaffykdy bolupdyrlar-da terbiýetlerinde. On üç, on dört ýaşynda aglaşyp otyla gitjek diýip, Resulullahdan galjak däl diýip. Hudaý Taala nury imandan aýyrmasyn inşallah. Hudaý Taala parahatçylyk emniýetden aýyrmasyn. Inşallah indiki hepde Sahabalaryny yzyna gaýtarjagyny gaýtardy, nämäň nämedigini gördi, mundan öwe gaşyn süýşüp, Ohud dagyna gaşyn barýan ýagdaýlaryny hyzmatyňyza ýetireris. Hudaý Taala maryzlarymyza şefa bersin. Musafiratda, gurbatda, hytmatda, başga muşkilli dogalla päk Alla asan etsin. Hudaý Taala emniýetden, agzybirlikden aýyrmasyn. Bir Alham, üç Kulhuwalla, Sureýe Felak we Nas goşup okaýalyň, il-gün watanymyza doga ederis inşaAllah. Okyberiň. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun we selamun alal murselin velhamdülillahi rabbil alamin. Molla milat masum ilahi amin. Ilahi amin. Amin da. Maryzymyz bar doga etmeli ilahi amin. Kän tabşyrypdyrlar ilahi amin. Hudaý asan etsin. Gözleýänlere-de Hudaý kuwwat bersin. Hudaý şafa bersin. Ilahi amin. Iman, emniýet, abraý, içerlere agzybirlik, il-güne doga edeweri. İçerde daşarda hemmelerine. Amin ya mujibed da'awat. Ilahi amin. Ilahi amin. Birahmetke ýa erhamer rahimin. Barakallah. Maşaallah. Gaýrat ediň ýoldaşlaryňyzy-da ýadyňyzdan çykarmaň.